Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow paýta taýýarlamak boýunça döwlet borçnamasynyň noýabr aýynda ýerine ýetirilendigini öýlan edendigine garamazdan paýta ýygymyny 25-nji dekabra çenli tamamlamagy tapşyrdy. 16-njy dekabrda döwlet başlutany Aşgabat şäheriniň we welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagynda sanly video aragatnaşy arkaly nowatdaky iş maslahatyny geçirip möwsümleýin owa hojalyk işleriniň barşy barada hasabatlary diňledi. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatynda bu hasabatlaryň jikmejikleri aýdyňlaşdyrylmady. Maslahatyň çäginde prezident Aşgabat şäheriniň we welaýatlaryň häkimleriniň her birine aýry-aýrylykda goýça meýdanlarynda galan paýta hasylynyň 25-nji dekabra çenli doly ýetkisiz ýygnalyp alynmalydygyny tapşyrdy. Şeýle dol paýta öndürjiler bilen tapşyrylan hasyl üçin gutornukla hasaplaşyklaryň öz wagtynda geçirilmegini üpçün etmelidigini hem nygtady. Ýatlasak Türkmen lideri 8-nji noýabrda geçirilen ministrler kabinetiniň giňişleýin mejlisinde ýurdun ähli owa hojalyk işgärleriniň paýta taýýarlamak baradaky şertnamalaryň borçnamany ýerine ýetirendigini aýdyp, döwlet harmanyna 1.050.000 tonnadan gowrak hasylyň tapşyrylandygyny öýlan etdi. Berdimuhammedowyň eden soňky çykyşy Azatlyk radiosynyň ýurtda paýta ýygymynyň dowam edýändigi we goýça hasylynyň pes bolan baradaky maglumatlaryny gytaklaýyn tasdiklady. 25-nji noýabrda Lewap welaýatynda idare kärhanalaryň işgärleriniň, studentleriň we eskerleriň paýta ýygymyna mejburi gatnaşdyrylmagynyň we ýygym üçin pul ýygnamak işleriniň dowam edýändigi ma'lum boldy. Olar goýça meýdanlarynda ýok paýtany ýygmaga mejbur edilýär. Meýdanlarda her hektardan iň köp 20 kilogram paýta çyksa-da, bu ýere azyrdan 50 sany adam eltilýär. Ýygyrýaly paýta ýok, howa bolsa bu diýaly diýip Azatlyk radiosynyň Lewaply habarçysy gurrun beripdi. Şuňa meňdeş maglumatlar ýurduň beýleki regionlaryndan hem gelip goşupdy. Mundan ozal awgust-sentýabr aýlarynda Azatlyk radiosu ýurduň käbir regionlarynda bu ýyl goýça hasylynyň pes bolandygyny, köreklemedik, iňe gany ösüp bilmedik goýçalaryň gunçalaryny döküp başlandygyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň hökümete ýakyn çeşmesi bu ýyl ýurdun paýta meýdanlaryna hasyl ýetmezçiligi bilen baglykda owa hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrliginde howsalaly ýagdaýyň dowam edýändigini 31-nji oktýabrda gurrun beripdi. Hususan da Mary welaýatynda ýagdaýlar gözüňi borçnamanyň 30% goloýynyň ýerine ýetiriljekdigi aýdylýar diýip, howpsuzlyk ýagdaýlar sebäpli gizlinlik şertinde maglumat beren çeşme aýdypdy. Bu aralykda has takygy şu günler Ahal welaýatynda paýta plan borçnamasyny ýerine ýetirip bilmedik kärenneçileriň prokuraturada soragy çekilýändigi habar berilýär. Olardan ýerine ýetirip bilmedik paýta plan borçnamasynyň özüne pul tölemek talap edilýär. 1 tonna paýta üçin 1500 manat nagd soraýarlar diýip Azatlygyň ahally habarçysy 17-nji dekabrda gurrun berdi.